Hemmenize salam. Men Betbelli. Bu Betbelli Plagiat Show hoş geldiniz. Çolçu işimi başlamazdan ön 1-2 saniye təzəlikləri var. Şoları aydıp geçeyim. Independence Music dördücülük birleşimimize təzi talantlı aydımçılarını aldık. Luvera, Pesso, Barhat, Azimus ve onların təzici aydımları eğen bizim YouTube kanalımızda. Şu videonu görəndən son geçip dinlep baxa bilirsiniz. Dinlemek ve yüklemek için aşağıda pisanyada sılkalarını koyup geçerin, gayret edin, aktiviniz verin. Türkmen YouTube'unda təzi rekord. Azimus Deryayev 2 ayın içinde Bella Porsche TikTok blogerinin suratını çekip 7 milyondan köprak görülme, 5.000'den köprak like, 1.000'den köprak respekt ve $0 kazandı. Niş gutluş bırakacağım. Bu təzəlin en beğendiren zadı benim fikrim boyunca. Aydımçılık hünerinden başka hüner bardığını hem görkezdi. Jaytunur'un ve Mendevran'ın Instagram sayfaları spamı verilip yaptırıldı. Eğer de Mendevran'ın sayfası bir gezek yaptırılan olsa, Jaytunur'un Instagram sayfası 5 günün içinde 3 gezek spamlanıp yaptırıldı. Kim spamlap yapandığını Jaytunur biliyormuş ve yakın vaxtda go-ca edip cevap soracakmış. Fakat Jaytunur cevap alayanca Mendevran xavarsız qalma gepreşinden çıkıp gidiptir. Aydışına göre 3 aylık kanikul başlan vaxtı okuluna yetişmen başlaptır. Men fikrimçe Mendevran başka bahana tapmana yetişmeptir. Yetişmeptir. Var mı nakasası? Yetişmeptir. Normal. Niş gutlu iş bırakcan. Davay. Təzlikler şulardan ibarat, plagiatları başlayas. Bugünkü bölümde plagiatta şüpheli. Hacı Yazmamedov, Banu, Mehri ve Söhbet Roziyev, Celil, Amalia, Sayk ve Kakacan Recepov, Abdüdayi ve Vagrant, Soprano Man ve Esbiter. Hacı Yazmamedov'un dözün okma ayt aydımı Yegor Krid'in Patraço aydımından plagiat ediliptir deyip Instagram'da Ak Muhammed yazıptır. Barlayas. Evet. Я бы улетел с тобой, не брав парашют. Убрался стрелки на часах, не считая минуты. Düşündüm neresmengde ya. Az. Не брав парашют. Убрался стрелки на часах, не считая минуты. В этой малышке Ova şu yerde sample ya instrument mengzeş. Yani bu plagiat değil. Sebebi sample ve instrument ulanmak bolya ve heni yerine yetirilişi dürlü. Şunun için plagiat değil. İndiki plagiatta şüpheli Banu doğulan gün aydımı dinleyez. А я не знаю даже сколько душа моей ради трещин. Men her gezek size ilki bilen plagiat aydım görkezyen, ondan sonra orijinal aydım görkezyen. Hazır olsa tersine çek, şunun için ünsü verin. Tezvolip yarışıma nefsim ağır yar, bu yüreğim ağlayan. Bizi yendiğim ok bilsen her güne, seni ya da koy ver özerkine. Yalan yılgırışlardan dünya dayan, sessizce ağlayan, gözyaşlarımı gizleyen. Senin kazalı karışsın yöne bollu tersine, menki bol yar tersine. Bundan önkü bölümü gören bolsanız, size təzəlik olmaz. Türkmen aydımçıları birinden plagiat ederler. Ve bu yerde görüşünüz değerli Celil Mehre'nin Nefsim Ağrıya aydımını mengzediptir. Ova Mehre'nin aydımçılık tarihini bilen, Mehre hem birisinin plagiat edendir deyip aydıp bilir. Yönü dokazatelstva yok. Şunun için Celil plagiat etti. Yönü Celil'den başka da Mehre'nin bu aydımını birisi plagiat etti. Eğer varyantınız var olsa şu vaxt pauza koyup komentariyada yazıp bilirsiniz. Vakt geçti, gelin dinleyelim. Bağışla beni böyle bor etmedim, ben ökünüm.
inni düşünür. Olup yarışıma nefsim ağır yar, nefsim ağır yar, bu yüreğim ağlayan. Bağışla beni böyle bor etmedim, men ökündüm, inni düşünür. Düşünmän bolsaňyz, aýdyp geçeýin, Mähri öz-özünden ilham alypdyr. Ya Mähri nefsim ağırya aýdymynyň bardygyny ýadyndan çykardy. Ya Mähri bu aýdymyny şeýle bir gow görüpdir, şo ýene-de bir getek aýdypdyr. Ya da Mähri balyklar ya Alzheimer keseli bolan adamlar üçin aýdymaýdy ya. Ýöne näme bolsa da bu plagiat däl, sebäbi öz düzen zadyňy näkili görnüşde we näçe gezek görkezseň hem hakyň bar. Plagiat däl. Bağışla beni böyle bor etmedim, men ökündüm. Esasında men täze çıkan aýdymlara plagiat gözleýän. Ýöne bilişimiz ýaly türkmen mediasy uly bolman soň ünsüňi çekçek aýdymlar ören az çykýar. Şonuň üçin bu bölümi köne aýdymlar bilen biraz dolduraýyn diýdim. Saýyk däli bilen Kakajan Rejepowyň iki aýdymy plagiatda şüpheli. Hoş gal we sabır et. Dinleýäs. Solosyny başka instrumentda çalsak hiç kim bilmez diýip pikir edendirler. Ýöne geçen ok. Plagiat. Hoşgal aýdymynyň sazy plagiat bolsa, sabır etiň teksti plagiat. Dinleýäs. Yaşın kiçik, yoğun tegonmez. Yöne yüreğin acı dolu, gözüňde yaş. Bütün dünya karşı ýaly, ýekece özüň. Şunça oğlanın sana gerek on yeke özü. She's 12 years old and she's having a baby. In love with a molester who's sexing her crazy. Eğer de aýdymyň sazy plagiat olsa, ol aýdymçynyň saz uğrudan bilimi yok ya pesdigini görkezýär. Ýöne haçan da tekst plagiat bolanda, ol eýem insanyň öz pikirleri, hemde durmuş gyzyklary ýokdugyny aňladýar. Ay kesip koýaman. Totu kuş gürlänok, totu kuş gaýtalaýar. Bilýän, seni hemmekşiden gizleýän. İçinde günahsız yaşayış dörüye. Abdudayi ve Vagrant'ın hem iki aýdym plagiatta şüpheli. 25 ýaly ve müň. Bir müň. Dinleýäs. Biz ýene-de kinoda ýaly. Başgana sanaýa bally. Gözlerde jajak duýaly. Uluklar ýene-de gally. I pull up in 4-door Bugattis, 4-wheel Ducatis. Got at least 2 hoes beside me. 3 sons like a hobby. Gürlesen günahını biz gürlemesegem. Dünya yutkapar ya men ütkemesemem. Yüzüzdeki kirse hesabına sor. Çizik yüzümüzde şirket onları yere botlar. Biz ýene-de kinoda ýaly. Başgana sanaýa bally. Gürlesen günahını biz gürlemesegem. Dünya yutkapar ya men ütkemesemem. Bir bölüm mundan öň Abdudayi, Saýyk we Täze Ýüzüň bir hile aýdymyna plagiat çykaryp duryn. We şo videonyň kommentariýasynda we maňa Instagramda bir iki sany ker fanlary meňzänok, olar legenda, diňe awtorski aýdym ýazýar diýip ýüzlenipdirler. Indi şu ýerde şo iki sany kere bir zat düşündirip geçjek. Belki siziň ýaşyňyz kiçik we düşünjeňiz ýetenok, bilmedim näme sebäp. Ýöne, men haýsyda bir aýdymy plagiat çykaran wagtym size şo aýdymy dinlemeň diýemok, ýa-da şo aýdymy dinlemek zapatlo diýemok, ýa şo aýdymçy ýaman diýemok. Dinleň, gönlüňize ýaran bolsa beğenin. Şo şahsy gutlaň, aýdymlaryny paýlaşyň, ýaýradyň. Eğer siz üçin legenda Karol bolsa, legenda Karol diýip bilersiňiz. Maňa tapawdy ýok. Ýöne eger de şo aýdymy plagiat bolsa, çyndanam plagiat bolsa, şoňa plagiat diýmeni başaryň. Dostuňyz ýa doganyňyz bolsa da, dogry zada dogry diýmeni öwrenin. Pikirimi dogry düşünensiňiz diýip umyt edýän, bölümi dowam edýäs. Hakyky aýdymyň bary, ey, Balkanlar ahallar mary, ey, lewapdyr daş oğulları, ey, garaşda aýdyma bary. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Рано убит, стелит на бита до сбитера, как самый быстрый болит. Эй, пока ты сзади в пыли, эй, я в цвете ультрамалин. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Ey, bu plagiat.
Sopranomanın yine de bir aydımı plagiatta şüpheli dinleyes. Я заказал такси, и еду уже к тебе. Голодный и без сил, устал пребывать на дне. В городе дорог все спешат такси. Ты себе не ври, нам не по пути. Gaytalamanın başındaki iki setiri mengzeye düşünmedilik bolmaz yalı yine bir gedek dinleyelim. Я заказал такси, и еду уже к тебе. Голодный и без сил, устал пребывать на дне. В городе дорог все спешат такси. Ты себе не vri, нам не по pути. Biləңiz nəmi? Gelin siz karar verin. Sebebi bu yalı spornu yağdaylarda men plagiat deyip gönü basıp gidiyen. Siz bolsa son qox ediyeniz. Aşağıda sorum aşacak. Ve siz şotayda çözün. Plagiat mı bu ya yok? Ben size hazır en ulu sırların birisini açacak. Sır diyenim de o iyilen sır değil. Tak, sekret açacak. Türkmenistan'da internet tezliğini spesialni pesil derler. Biləңiz nem üçün? Size hiç kim aytmaz bu zade. Men bolsa size hazır aytacak. Türkmenistan'da internet tezliğini spesialni pesil derler. Чтобы Amalia Daşarı yurt hit aydımlarını plagiat etmediyalı. Oho, yöne Amalia zekin bolanı üçün bu zat saxlanı olanı başka yol tapan. İndi bolsa Türkmen aydımlarını plagiat ediyer. Dinleyez. Amalia'daki bir iki tane kerfanları var. Şunun üçün srazu aydıp geçecek. Tesvirlerde meydanı deyip yazmangdanı şu videonu 5 minut öne aylanda təzdən görün. Pabraçki. Bu bölüm şulardan ibaret. Like koymak, ağza olmak ve tesvirlerde öz fikrinizi yazmak yaddan çıkmasın. Özünüze goca seyredin, afterski aydım yazın. Görüşen çek.